Aydymsaz bu adamyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýar. Türkmen klassiki Saza atly gepleşigimiziň şu sanyna Türkmenistanyň halk artisti, söýgüli kompozitorymyz Daňatyr Hydyrowyň ömür dörüjlük ýoly baradaky maglumatlary dinleýijiler köpçüligine ýetirmegi maksat edinler. Men gepleşen alyp barjysy Şemşat Amanypesowa. Daňatyr Hydyrow 1953-nji ýylyň 25-nji dekabryna Böktepe'de gullukçy maşgalasyna dünýä iner. Ol 1960-njy ýylda orta mektebi okuw berip, daşyndan sazçylyk mektebi akordeon sabıgaly boýunça tälim alýar. 1969-njy ýylda Daňatyr Gözow adyndaky Türkmen döwlet ýüregli sazçylyk mektebiniň sazyň taryh we nazariýat bölümini okuw berýär. Ol okuw döwründe bir näçe aýdymlary şeýle-de fortepian üçin pyesalary ýazýar. 1970-nji ýylda Moskwanyň Pyotr Çaykovski adyndaky Döwlet konserwatoriýasynyň ýanynaky sazçylyk mektebinde okuwyny dowam etdirýär. Ol Ustad Molim Batashovdan kompozisiýa hünäri boýunça saz üzümiň ilçe tilfinlerini öwrenýär. Kompozitor 1986-88-nji ýyllarda Pyotr Ilyich Çaykovski adyndaky Moskwa Döwlet konserwatoriýasynyň aspirantura bölümini okuýar. Kompozitor Daňatyr Hydyrow Şahyr Gurbanazar Ezizowyň sözlerini bir näçe owudan aýdymlary döretýär. Olardan ýaýly hywdysy, gyýlarma atly aýdymlar halk köpçüligi tarapyndan gyzgyn garşylandy. Kompozitor Daňatyr Hydyrowyň gyýlarma atly aýdymyny Türkmenistanyň halk artisti Ateli Gaýradyp ýokary çekerçilikde ýerine ýetirdi. Halipanyň özgeleri dinledim aýdymyny ýaş tehin aýdymçy Şirnepet Hümmedow ajaýyp ýerine ýetirdi. Menem söýdüm, söýülmedik şuwany, menden başga bagtly baryn bilmedim. Ýönümden aýasyna dostlarym. Okuw döwründe kompozitor fortepian üçin sonatinany, Aleksandr Sergeyevich Pushkin'in goşgyklaryny, vokal toplamyny, üflenip çalýan saz kvintet üçin pyesany, skripka fortepian üçin poemany ýazýar. Kompozitoriň ýene bir meşhur aýdymlarynyň biri Şadyan gün. Ayyana keyfine aydym aýtýarym keyfine hoş salam ýolayan güne anysma üçin gyýlara düşdüm halan kegin diýip geçýän keyfine. Kompozitor Daňatyr Hydyrow kinofilmlere bir näçe ajaýyp sazlary ýazýar. Ýagny olar gadymy daglaryň rowayaty, Lebabyň owazlary, türkmençilik, zemin perdentleri, Kemine, ajaýyp kuşýalyk kinofilmlerdir. Halipa kompozitor Daňatyr Hydyrow Maýkuliýew adyndaky Türkmen konserwatoriýasyna kompozisiýa hünäriniň talip ýaşlary sapyk berýär. Kompozitor Daňatyr Hydyrowa dörüjlük äliminde ul üstünlükni arzu edip, gepleşigimiziň şu sanyny tamamlaýar. Gepleşik alyp baran Şemşat Amanypesowa. Gepleşigiň täze sanyny duşýança hoş, sag bolun.